Mehribanlarım, maşin sürüyenlerin dikkatine. İğir bilen haçanla bolsa, maşiniňizi minjek mahalanız, maşiniň tutuvacından tutuňyzy Bismillahirrahmanirrahim diýip tutun. Iň normalny Bismillah diýip tutuňda geçip oturanyňyzdan soň bir roluňyzy diýip tegelecek diýipanda, senin ýoluňa Allahyň ýoluna, Dawud peýgamberiň ruhy şat bolsun. Bir tegerek çörek sadakadar diýip barar, ýola düşün. Şu tegerek çöregi yaha ejeňi ak pata bilen ýola düşün. Balalarım, dogunçyklarym, ya da bolmasa, ýer bilen elmidama çörek pişirýän dinanlar bardyr. Olaňa ilkinji söwdaty bolar, artygyny açyp berersiňiz. Ýer bilen köçe süpürýänlerimiz bar, zibillaşýanlarymyz bar, gülçülemimiz bar, şäheriň bedeglerini bedýänlerimiz aladamdan turýarlar. Şoňa bir tegelecek çörek berseňiz, Allah'dan gelen bir ırtkallik sana mümkün Tanrı ýarkasyna aýdar. Siziň ýüreğiň ýoluňyz ak bolar, ýollaşyňyz hak bolar. Görüler görülmek belalardan ora, inşallah maşinden, motordan, howpdan, hatardan Allah'tan baryňyz gorasyn. Ya Rabbil Alemin, Dawud peýgamber janyň ruhy şat bolsun.